Salam hormatly agdalar. Ýaýlym media elbetde söz berşi ýaly telekeçiler, biznesmenler bilen guraljak söhbetdeşligi size ýetirer diýipdik. Bugünkü biziň gepleşigimiziň mehmany kimdir öýdýäňiz? Elbetde ol telekeçi denan, halkyň ullan kiçe hemme türkmen halkymyzyň söýgüsini gazanan denan telekeçimiz, konditorymyz Ýazgul Dawudowa. Ýazgul sizi söhbetdeşligimizde hoş gördük. Salam, bolmaýar taýlaňyz. İşleňiz gowmy? Ho, daýyş. Görýäs, platformalarda, sosial torlarda töweleme ýurdumyzyň ähli ýerlerine barýaňyz, halkyň göwünden turýan bir göwünni alaýjak gowdatlar sowga dediýäňiz. Biz ilki bilen size işiňize üstünlük arzu edýäs. Sag bolun. Indi elbetde biz söz uzaldyp oturmakçy däl, size bir toparymyz bilen taýýarlan soraglarymyz bar, şolara jogap berseňiz. Bole, başdym. Siz näme sebäpden konditor saýladyňyz? Bäwul men çağalamam özümün süýçüdat gat gowurýas. Gowurýas diýip gowurýadyk. Inne 5 ýyl bäri iýip inne ýemzok diýen ýaly garnaşlamda men ok diýen ýaly gow doýurdyk hemmesini. Şu çağıçyklam süýçüdat gowurýa gaýnym dama diýädi, ýa-da nahardan öň süýçüdat pişirerdi. Şolaň doglan günçüklerini öz bir bayramçylyklaryna pişirsemem diýip öwrendim. Hawa desert, tort, tüýçülük önümlerini özüm öwrenesim gelip öwrendim. Soňam goňçym da qad etdi. Demek siziň tagamlaňyz olan göwünden turan bolma. Hawa, şeýdip ne ol oňa maslahat berip, pul maslahat berip gidiverdi. Ýoşlyk bilen ýoksam konditor bolmak nememizde ýokdy, planymyzda. Jemi näçe wagt işläp ýörsiň? İşläp ýörünme 5 ýyl gowy geçdi. Onda siz 5 ýyl bir adam ömür üçin uly wagt däl, şol wagtyň içinde siz şunça adamyň söýgüsini gazanan bolsaňyz, onda siz töweleme usatlyk derejäge ýetipsiňiz. Indi ýene bir soragymyz, ilkinji ýerde biznesmi ýa-da käre bolan söýgü? Käre bolan söýgü. Sebäbi men şu käre şeýle aşyk bolmadyk bolsam, men şu wagtky ýagdaýyma ýetmezdim. Siz elbetde biznes derejäge ýetersin öýtmediňiz şeýlemi? Ýok, men mudamada çynnakay meşgulanyp başlanymdan soň öňümde gysga çykdal ulsep kitlem bardy. Onuň diýjek bolýanym täze ideýalar tapyp işim bolup gije ýatamda ertir onu şirer, ýene muny metip görür, onu metip görür, ha şu zat ýok, muny metip görür, näçe diýip ýetilen. Onda siz gaty ihlasly ýap. Ihlasly adamyň işine bolan, höwes bolan, täze zatlar döretmäne islegi bolýar. Hawa, egerde şondan pul gazananyň bilenem, şondan saňa girdi, jegelen bilen şondan bir näme bolan bilenem, höwes bolmasa aýbor edibereýin diýýäm kädiýän mene. Onu soňam iň bir halkyň bir iýýän zady da, ol ynjyk adamlar bolýar, her hili özüňem şoň gaty bir inçelik bilen çemeleşmeseň. Men şu kär bilen meşgulanma bäwul maňa şu kär suud etdi adamlara halalca arasy hiç ýylar allo şüphe döretmän işleseň şu kär seni hiç ýyl horadan alky. Gat halal Allahjan bir çudu çörükde. Du çörük bilen meşgulanyp adamlara çyn ýüregiň bilen arasy halal bir allamajak bolup baha ýagdaýyna hemme ýagdaýda işleseň şol wagtga 5 ýyl mundan öňki çalaçylaja egrem uğramrak işleýän wagtlarymyzdaky ene müşterilerimiz şu adam barda. Hiç erkiden oklar, gideýin barlap göreýin diýsek giden oklar. Elbetde beýem siziň üstünlüğiniz. Blogger bolmak üçin halkyň öňüne çykyp başladyňyzmy ýa-da edýän işiňizi görkezmek üçin? Bäwul men blogger bolmak pikirimde ýok ýöne. Men süýjülükleri goýup internetde adamlaryň öňüne tort sertlerden çykyp başlamak hamam günnelik durmuşymdan çağa çyklam bir ütköşjek wakalardan men açyk adam, men ýapyk bolup ýa interneti aktivni ýöretmän ýa guljagaz goýup ýa ýüzüm ýapyp onýalyk ýöreden adam däl hiç wagt. Bolşuňyz ýaly görünmän gowurýan. Maşgalamda garşylyk ýok, ýollaşym hiç ýyl garşy däl. Tuvalim Hudaýa şükür arasy halal maşgalamma 4 sancak çağam bar, ýollaşym hawanyň bir hili günnelik ýöredi ugradyk. Interneti soň müşterileň sany artdy, soň näme diýip patpiskleň sany artdy da 5 ýylyň dowamyna TikTok sahypamyz 100 000 patpisk bolup täzelikde. Onuň bir hili oňa mehmançylyga çağırdylar, açyşlara çağırdylar da şeýdip edil häzirim özümi blogger diýip hasap edemok ýöne çağırýarlar. Ýene biz hasap edýäsiz. Indi size ýene bir şeýle sowal. Sungatyň siziň durmuşyňyzdaky orny biz sizi şu media torlaryna, sosial torlarda aýdym sadyň içinde köp görýäs. Bu nämedi? Men mudamada sungaty
hormatym gat uly, özüm sesim bolmasyn, owazym bolmasyn, aýdym aýtmak, goşamak bilen hiç ile känmer nemetmedim. Öz işim bilen ýöne men sunugat adamlaryna hormatym gat uly, öjü giýmem, Serdar janymny Türkmenistana ady belli, aýdymçylaryň biri bolup durýar. Serdar Çary. Hawa, men sunugat adamlaryny umuman alanda halal zähmet çekýän, bir iş oňarýan adamlar gowy Sebäbi halkyň öňüne çykýan adamlar bir bar başarnyklaryny, zehinlerini, zähmetlerini bir öňe çykarýardy. Ýöne biz bu soragy berýäs bolan aslynda siziň öz işiňiz hem ýanky konditer önümlüň zähmetem hakyky sunugat sebäbi o taýda her hili zatlary döredýäňizde öz tortlaňyzyň üstü bilen adam şu bir zat bilen meşgullanyp, bir zat döretmäň, bir halka, jemgyýete, watanymyza, ýurdumyza yaramly bir işleri etmek bilen meşgullanyp, men şol adamlaryň her birine nakkaş bolsyn, suratkeş bolsyn, aýdymçy bolsyn, goşgy bolsyn, hormatym uly ne diýinşi, skenler jaň edenden soň bäwul siziň hem sesiňiz köp berde işdädik ozal. Sahypaňyza girip gördüm, men ýani begenýän şular ýaly odan sesli, odan goşgylary okyan diýen bilen tanış bolýanma da begenýän hoş öz işimiň iň gyzykly ýerim meni arasda adamlar, gowy adamlar, durmuşa höwesçän adamlar, bir hil bir içinde bir neme pikiri ýok adamlar bilen öňümden şol adamlar çykaryp tanışlyk atýanma da gaty begenýän. Sebäbi adamyň kalby, ýüregi nämäni gözlese şon ýaly adamlar bilen durmuşyň özi dugşurýar. Sebäbi adamyň öz gözlegi şeýle adamlar, insanlar. Halkyň içinde adygyp işiňiziň şu derece ýetmegine ulaljagyna anamyňyz bolupmydy? Men şey diýän mudamada talip döwrlüm Arkaç Guruluş Goýançylyk birleşiginiň Hünärmend mektebini tordum men. Şo taýda talip gödel wäsleşine gatnaşýardym 2006-2007-nji ýyllar. Ilki okowumyň öz içinde birinji yer aldym, soň etrafara, şäherara, soň ýurdara. Munyň ejem şey diýärdi, Allajan şu bir ýeňilip utulup geläýse diýetdi. Onu menim şey diýär, o ýene de birinji yer alyp gelen, eje bir gede utup geläýse diýmer, utulup geleýin diýädim da. Tersine bolýasyň dileň diýädim, şon ýaly. Şu adam diýen, men bir işe başlasam, şol işi men kerpiç guýman ora daýym şe kerpiç bir zat owadan laq ýörünýän. Onda siziň kalbyňyzda maksat okkunlyk goýşlady. Bir işi men hemme işi alyp ýapyşma häsiýetim ýok. Bir belli bir kär taýladym. Şu kärde de durup men okuwçylaryma da diýen, näşe wagt okuw geçirýärse, neme konditer okuwlaryny, başlanjy konditer okuwlaryny geçirip gelýän 5 ýyl bäri 12 ýaşdan 70 ýaşaça aýalga ýokatyp gelýän. Onuň aýalynyň psihologiýasyny bir azajyk bilýän nisaňam bolýan. Şoň üçin diýen başda gelip öňünde duranlaryna siz diýen şuny taýladyňyzmy? İkowundan ýüregiňize düşmesin diýen. Siz gidip häzir saç oňarsaňyzam, ýa gidip häzir kerpiç guýýaýsyz, nakkaş şo ýerde de şu kynçylyklar bar diýen. Şu höwesiňiz barmy şu işi tutan ýerli bolmaly. Hawa biziň hem diýen tortlamyz ýykylyp amyzyna gelýärdi. Klientlerimiz nerede açylgan bilýärdi, şolary hoşdyr, näme diýe ýylan hinden çykarar diýär, sen näme klientin müşteriň kumdam dogry diýen söz bar. Şoň üçin ýan kynçylykdan gaçmaň. Bir tutan işiňi soňlaçan alyp çykmaly. Eger şol işe höwesiň bar bolsa, ýok ýazul beýdi diýip höwesiň ýokam bolsa ýapyşyp ýatmak olam ýalňyşlyk diýen. Höwesiň bar işe, git şol işe, ýapyş şol işden alyp çykýar. Elbetde Instagram, TikTok sahypalaryňyzda siziň agdalaryňyz bardyr. Her hil adamlar bar. Olaň ýazýan teswirlerine nähil garaýaňyz? Bäwlin ştaýda açyk görüňesek, çyn görüňesek dogry. Bir gepi eýläp çekip, ay mena hiç ilem garamok da diýip olar ýalyk nemesen gowdella. Inni 5 ýyl bäri TikTok platformasyna, Instagramda edilişi ýöretişimiz ýaly aktivligimizi ýöretip gelýär. Gazaklaň psihology bar da, internetde gabat gelim, şol ýaly izarlaýan gowzatlar, gow nemeler, durmuş ýörelgeler neme diýär. Şo şey diýär, sen diýär ýedarka öňüň ýalkanyny isleýänmi diýär. İsleýänmi diýär, hawa isleýän, onu sen özüňden başlaý diýär. Sen niýe gowy bolýar, mukaddes bolýar. Şemme taraplaýyn niýe, onuň muny bukul edýän ýan Allah görüp diýjek bolýanym. Sen niýe mukaddes bolýar, hemme taraplaýyn. Şo sen ýetip uştuňa ýarap diýär. Gowy zat etseňem, erbet zat etseňem diýär. Şoň üçin diňe gowy zat etjek bolalym, bize duz çörek, halal zähmet, asuda ýurdumyzda, mehriban arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň ýöreglerini öňe sürüp, ýaşlarymyzy diňe gowy zähmete, halal zähmete çagyrýas. Gözeňize getiriň ýakyn joraňyzyň doglan güni. Olam
tordy başga birine zakat edipdir. Nähilek bolardynız? Hiç ilem olmadım. Hedile tip barıp şo tortdan ip doğulunla tan soynak qaytardım. Yakınca oran bolandan soğuk doğru değil mi? Ona tort soğuk dedimden başka soğuk bilen barıp Şo tort soğuk edip görmeli. men ona bara hiç il karşılığım yok. Ana öz gowur yani öwrünçgiden müşterilerim var. Onun internetem fowda da kim näme işlese görüp otursun. Onun doğulunun ne diýerler, onun tort bar, senkem del, onun aşağından bellep plan sağol torduňa diýerler onu şoňa gaharlanmak eger sebäp men on geljegini izne bilýänne onun wagt geçe bir san geçe aýadyl özüň gaýrat edip näme etmedimi eglenmediňle o taýlarda diýip gülenmelän gaty gördüň de ýa sebäp rızky berýän Allah. Ene men şu wagt 10 etajly 10 katly jaýda ýaşaýan. Şu 10 katly jaýda 24 san öý bar. Şu 24 san öýüň 10-15 sansa öýüniň içindäki adamlara men öz kärime öwredin. Goňşulamma, öz garnaşlamma, ýollaşmyň garnaşlaryna kim şu mektebe otursa gel 5 manadyň mor halal kärim bar. Haw, onuň diýerler näme oňa tor goňşuňa tor döwretseň sen öz näme müşterileňem hiç ýeli sebäbi. Şolar iýjek tordan bişirse de özlerine peýda da. Sen zakadalsın, men de okuwçylarma, okuw Türkiýedenlerine şey diýen, nesip bolsa ýene bir 5-6 ýylan Türkmenistanyň bir çünkunlyk 3 kandidar kurs bar diýseler, men hem şoňa süýrenip barsam, siziň biriňiz bolup çyksa men şo näil bagtly bolardym diýen ýüzüme seretýärler-de hemmeňiz ökdiýişiň işiňizde ökde boluň sebäbi alamanyň ýoly bir bolsa durs gaýr diýe. Hakyky te ata-babalarymyz hiç bir zady bilmeýän aýtmandyrlar da nesilden nesile geçip gelýär. Şu tortly meseleden hiç özümiz hem gowurýar, bolan süýji söhbet ondan hem gyzykly diýen ýaly. Indi başga bir ýere barýaňyz, şo taýda özüňizde näme tanyş ýanky süýjilikler bar, tortlar bar. Indi özüňiz berçigen hem bolsaňyz dadyp şoňa baha berip bilýäňiz mene hilek. Baha berip bilýän dadyp. Edilýäne duza alyp gow däl bolsa da önäl edem zok. Bollugyndan öwjek bolýas. Gow ken Bellikleňe maýdy bermeli egerde täze bolsa plan. Ine şu wagt geçen ýyl Saudy Arabistanna hac pardyna bolluk bolyn. Onuň o taýda da şu öz paýdamyzy şekilini görkezip aňyrda da tort pişirip şöyle internet platformada goýdyk soňanyň aňyrdaky hajlarymyza paýladyk. Hemmesi begen öň tanamaýanlarym tanap şunýal şu adam ýazýarlar haji doganym begen ýaners edýän zatlaryňda diýip şo ýerde onuň aňyrdakylarym bolan atelimizaklaryň powerler, konditorlar olarym tanadan günne soň tort pişirende soň barýan bolen ay şef, cake, vat diýen we şeýle näme diýerler. Biziň hem tordumyz ilk gördüp kofçy oturan bolsaň aňyrdan bufetden tort çaýy oğradýa şey diline düşünmese benim ilk görýäs bolen indi duza atdakça gel bolyn biz hemme diýerler öz raýatlarymyz, öz türkmenlerimiz bärik din jalmana gelende ýa-da öz işi bilen gelende bärden torda öwrenip gitýärler. Biz ýürüýte şo wagtyny saýlap sizden öwrenmäni ýürüýte geldik diýip. Hani hem şun o taýla ay biziňkiler süýji diýerler. Göwnüne degip innem bagşla diýmäge çekinip içiňizde galan duýgulary aýtmagy galan bir kişiňiz barmy? Yok Bäwuljan. Aňsat hiç kim göwnüne degem. Ana şu wagt işgär alsamam diýen oturýanlar. Aýal bolsun, gyz bolsun öňümde. Men ýan günne gyýgyryp söwüp duran adam däl, men ýöne ünsli adam diýen. Onu göwnüme hawa talap ediji men hem çöröwmi ikabir men öz işgärlem bilen bir gadandan öýümüň naharam işgärim naharam bir gadandan şeýle. Men olar aýry özüm aýryna harfşiran adam däl şunu üçin. Şu men mäşiysem olaram mäşiýär, men mantiysem olaram mantiýär. Adamyňa göwnüne degem ok. Ýöne yapan gapymy açmazlyk gylgym bar. Şu gylygy özümde başga hemme gylgyklamy men nemedim sapladym. Çağılama bir terbiýeledim. Özüme men ýan çağılan berk tutýan men özüme berk tutýan ýan. Şol adam indikde ýene maňa şo ýamanlygy etmedýär, özüm goramak bolýar. Özüm goramak bolýar, öz psihikiski ýagdaýymy, öz durmuşym onuň erwet adam ýanynda bolsa bir hili şol adam newdaça getirýär. Ýa sen şol adam arada gynanyp gezýän bir hili özüň maddi ýagdaýyňa da bir näme täsir edýär. Şoň üçin daş töwerň diňe gowy adamlar gurşasa men gowmy kadýan. Bir gowy adamlar, arassa adamlar
Ondan şu psikologiyada da bir zat bar da adam näçe gowzatlar görülýär. Dünýäde iň güýçli zat söz hasaplanylýar. Hytaýlaryň bir aýtgysy bar da söz şeýle bir güýçli bolan ol hatda iň berk sünklerim owradyp bilýär diýär. Elbet sözüm şonu. Edil sekundda adamın gögünne degmegem, gögünne almagam. Şoň üçin bizim söz bilen işleşýän adamlar her bir adamda adamçylykda gaharyňam gelýär, şatlanýaňam, gülýäňam ýöne her ýagdaýda da şol sözü erketmek diyen zat bir adamın islenin adamın öňüne kesermelmi diýetdi. Şahir Berdinazar Hudaý Nazarowda şeýle setirler bar. Adamın bir mätäş zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň depesine täç bolar. Dirlikde aýdyň diri käsiýlan kim bilip dur bir ýyldan soň geç bolar diýe. Şoň üçin berek-berege bir hoş söz aýdyşmakdan ýadamalyň, ýaltanmalyň diýmek isleýär. Inni ýadyl. Elbette bir sizin esasy agzalaňyzyň bir 90 götermi diýen ýaly gyýdy gelinler. Şoň üçin ýaş gyýdlara belki bir tortlar dünýäsine bir girjekler, öwrenjekler bardyr. Olara näme maslahatlaryňyz bar? Süýji, duçörek, tagam sen adama iýmany zat pişirýäňde onuň bir halalja bolsaň, arassaja bolsaň, adam allamasaň, ýadamasaň, ýaltanmasaň, şu kärem söýseň, kelläňem işleseň, şol işden hor boljak manaň ýok-da. İslenlik kärde-de ilki bilen bir maddi ýagdaýyny öňe sürüp ine käbir enatalar bar şu wagt jaňa diýerler çagasyny okuwratjak bolup gürläp orandan sen sözüň bölüp onuň näçe man gazanar, ýylla näçe bolar, onuň şol çykaran pulumy näçe wagtda gazanar men geneje dur diýen. Çıktaýdy çıkma girdeji girmez. Şoň öwrenjän gaterbet ala detdiýän ýa-da näkäsi öwrenip bolýar bolýan gelýär ýydynden indi bişir bersinmi onuň şoň alyp bermelije zatlar bar, esbab bar, gural. Ay ýok, onu biz bilmedik diýen menem 10 marmaňda tort pişen okda diýen. 10 adam 10 bolup ýene 10 ýyllanam galjak bolan aýak üstünde diýen. Täze şolar gahar gelip ýaltanyp ay borla diýip taşlanlar diýen. Ýadyl aňsat bolmadyk käriňizde üstünlük arzu edýäs. Özüm sunugat sizin onyňyz biz görýäs. Kanjitir bir hamala bir dile agdy ýok ýaly bolan onu döretmek üçin edil surat keş bolmaly. Biz size öňkü owadan durmuşyňyzyň üstüne ýene-de owadan agdyr durmuşy, çağalaňyzyň arasyna bagtly ömür sürmeňizi tüýsürekden arzu edýäs. Elbetde halkyň söýgüsini gazandyňyz, şu awraýyňyz bilen hemişe ýaşaň. Sağ olun, size değişiniz üstünlük arzu edýän. Bäwuljan sen maňa baraş giden soraw berdiň, men aljyramadym. Inni senem aljyramadym, men ýekje sorawmy jogap ber. Şu eskenler jaň edenne bäwul qaqaly we alyp barjymyz bolýar diýdi. Olen girip takypaňyza goşgulyňyz etmen şey diýen. Bu owadan sesli, ýene maşgalaň sesini köp ýerde eşdýädim bu sesler diýen. Inni sen nirelerde eşdýän aýdyp biljakmy? O radio ýaýlymyna diňe söýgü hakyna näde sagatlarda gidýän bolmaly käwat haýdap taksa minýän bolan hormatly adamlar ýurdumyzda sagat 9 bolly. Öz sesim onu menen ýanky taksistine de planýery äkit zat diýen ýöne elbetde özüň tanadyň, ok tanaýa köpräk gürleşip ýa-eline jaň gelse şeýdip ýygyny öwürlüp siziň sesiňiz ýaman tanışdýarlar, ýüzümän kän tananoklar. Rumyda bir setirler bar da ýa görnüşiň ýaly bol, ýa bolşyň ýaly görünýär. Şoň üçin nähilek bolýan bolsak şoň ýaly görünmäge çalışmaly. Hormatly agzalar, telekeçiden Ýadyl Dawydowa bilen Guran söhbetdeşligimizi, iki çak gurrun döşligimizi halan bolsaňyz, onda elbetde öz tesgürleňizi beýan ediň, näme haladyňyz, elbetde öz pikirleňizi bize ýazyp bilersiňiz. İki çagatly söhbetdeşligimizi ýene-de geljekde ýazmagy dowam eder. Elbetde ýaýlym media bu hakyna nähili pikirleňiz bar, belki onuň öz tesgürleňizi bellersiňiz. Ýaýlym mediada görüşýänçek hoş sag bolun.